Hojapil owaty bir näçe tebigi geň taňlyklara baý bolan gözel günjek. Berdäki täsinlikleň iň bir hayran galaýmallarynyň biri dinozawrlaryň aýagylar saklanyp galan meýdan Plata. Giden bir meýdanyna doňup galan aýagyllary inni näçe asarlardan bäri onu görenleri bu nähil janlaryň aýagyllary hadimäge mejbur edip hayran galyp gelipdir. Adamlaryň her bir zady çak edip türlü riwayatlar döredipdirler. Olaň käbirini äpet janlarlaryň aýagyllary gorkudypdyr. Bulary belki aldyndan ot çykýan ajdarhalar galdyranlar diýip oýlanypdyrlar. Yüzünde aýagylar doňup galan daşlygy Platany öwrenen alimler aýagylarynyň gadim sulwanlyň ýagny dinozawrlaryň goýup giden awtograflary barmak ýyllardygy belli boldy. Ol ýyllary ýalpak kinarly deňizleň ýakasyndan ýürek geçen äpet janlarlar galypdyrlar. O wagtlar köýtünnagyň ödem dünýäň ýadyny oýunyna ýok wagty. Mundan adından 150 milyon ýyl ozal bir ýamki geologik asarlarda bolup geçen bolmaly. Wagtyň geçmegi bilen dinozawrlaryň aýagyllary gatap galyň çökündüleň astyna galyp milyonlarça ýyldan soň bolsa yer gabugynyň süýşmegi netijesinde ýeriň ýüzüne çykypdyrlar. Gadim döwrüň sulwanlary biri basgylama kemin goýmandyrlar. 2500 dönem köp aýagyllaryny galypdyrlar. Yer gelende şeýle ýyldan Portugaliýaň we Mongoliýaň şäherlerinde de tapylandy. Ýöne sany we aýagyllarynyň mese mälimligi taýyndan olardan köýtün nagdaky aýagyllarynyň has aýyl saýyllygyny aýtmalar.